Salam, Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Gepleşigimiziň başynda gelen täze ýyl siziň ähliňizde täze üstünlikler bilen dolmany arzu etýäris. Gepleşigimiziň bu sanyna siziň ähliňiziň garaşýan ajaýyp habaryňyzy size ýetirmek makul bildik. Ýagny Russianyň S7 awiakompaniýasy tarapyndan 2022-nji ýylyň 14-nji ýanwaryna Turkmenistan Moskwa uğru boýunça ýörite Novatak uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky elçixanasynyň Telegram jemgyýetçilik torunyna habar berildi. Şol habarda hususan şeýle diýilýär. Russianyň S7 awiakompaniýasynyň Aşgabat şäherindäki idarasy 10-njy ýanwardan, ýagny duşanbe gününden adaty iş tertibini öz işine başlar. Şu ýylyň 14-nji ýanwaryna Turkmenistan Moskwa uğru boýunça meýilleşdirilen uçar gatnawy boýunça Aşgabat şäherine awiapetekleriň satylyş wagty we senesi soňra habar beriler. Ma'lum bolýaly koronavirus pandemiýasynyň dowam etýän döwründen bäri Russiýanyň S7 awiakompaniýasy tarapyndan bir neçe gatnawlar amala aşyrylýar. Bu awiakompaniýasy 2020-nji ýylyň martyndan 2021-nji ýylyň ahyryna çenli jemi 32 sany uçar gatnawyny amala aşyrdy. Bularyň agramly bölegi bolsa Turkmenistan Moskwa uğru boýunça ýerine ýetirildi. Şeýle hem ýörite gatnawlary amala aşyrýan Türkiýanyň Türk Hava ýolları kompaniýasy Täze ýyllaky ilkinji gatnawyny 2022-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna amala aşyrdy. Bu arada biz size 3-nji ýanwarda habar berdik. Atavatan habarlar gepleşigimiziň hormatly müşteklary. Halkara uçar gatnawlary baradaky maglumatlardan aýdygyderli we gyzygyny bilen habardar bolmak isleýän bolsaňyz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Çünki Atavatan TV YouTube kanalymyzda halkara uçar gatnawlary baradaky maglumatlary aýdygyderli we gyzygyny bilen size ýetirmegi meýilleşdirýäris. Gepleşiklerimiziň täze sanyna didarlaşýança hoş wagtyňyz.